Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna. Yapon kompaniyalary Türkmenistana teze karbamid zawodyny gurar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Miredow Owganistana saparda boldy. Iranyň energetika ministri Abbas Aliabadiň Aşgabatda sapary. Ýurdumyzyň uniwersal ýokary okuw mektebi UI Green Metric 2024 halkara sanawynyň girzildi. Paytahtymyzda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň 15-nji mejlisi geçirildi. Oňa gatnaşmak üçin Itachi Corporation kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň agzasy, ýerni ýetirji vitse-prezidenti, Maşin we enjamlar kompaniýasynyň prezidenti, bu komitetiň Yapon böleginiň başlygy Hiroyuki Subaýyň ýoldaşlygyndaky Yaponiýanyň işe toporlarynyň uly wekiliýeti ýurdumyza geldi. Dowuşyň dowamly taraplar dowlatara dialogyň täze tapgaryna, sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň möhüm uğurlaryny, maliýe maýy goýum gatnaşyklaryny araltma satlaşdylar. Mejlisiň jemleri boýunça netijeli Türkmen-Yapon hyzmatdaşlygyny mundan welekde ösürmäge gönükdirilen bir näçe resmi namalara şolsanna Türkmen Himi dowlat konserni bilen Mitsubishi Heavy Industries Asia Pacific Ltd, Çalyk Enerji Sanaýy we Tijaret AŞ hemde Mitsubishi Corporation kompaniýalary toporunyň arasynda Garabağaz karbamid zawodyna bejeriş we tehnika hyzmat ediş iş hakyna çarçywaly ılalaşygy Türkmen Himi dowlat konserni bilen Mitsubishi Heavy Industries Ltd, GAP inşaat ýatyrym we diş tijaret AŞ we Mitsubishi Corporation kompaniýalar toporunyň arasynda Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Gyany owasyna kuwaty ýylla 1155 000 tonna deň bolan karbamid önümçilik zawodynyň taslamasyny düzmek, üçünçilik etmek we dolu gurup tapşyrmak boýunça hyzmatdaşlyk barada çarçywaly ılalaşygy. Türkmen Himi dowlat konserni bilen Kawasaki Heavy Industries Ltd, Itachi Corporation kompaniýalar toporunyň arasynda özari hyzmatdaşlyk boýunça özari düşünmek hakyna ehtnama. Türkmen Himi dowlat konserni bilen Kawasaki Heavy Industries Ltd kompaniýasynyň arasynda Ahal welaýatyna tebi gazdan benzin öndürýän zawodyň üçünçiligi we tehnika hyzmaty boýunça üçünçi goşmaçy ılalaşyk barada özari düşünmek hakyna ehtnama. Türkmenistanyň energetika ministrligi bilen Sumitomo Corporation kompaniýasynyň arasynda özari düşünmek hakyna ehtnama. Girdijiler üçin salgytlar wagtynda ýerek salgyt salynmagyny aradan aýyrmak we salgytlary tölemekden boyun gaçyrylmagynyň öňüni almak hakyna Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasynda konvensiýa, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň 15-nji mejlisiniň tesbirnamasyna gol çekildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Miredowyň ýoldaşlygynda Türkmenistanyň wekiliýeti Owganistana iş saparyny amala aşyrdy. Daşary işleri ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Amir Khan Wattakynyň ýoldaşlygyndaky Owganistanyň wekilleri Türkmenistanyň wekiliýetiniň ýany bilen gitdiler. Saparyň maksady Türkmenistanyň we Owganistanyň gatnaşmagyny, durmuşa geçirilýän iri gowrumly energetika ulug we infrastruktura halkara taslamalarının iş ýüzüne durmuşa geçirilmegi bilen tanışmakdan ibaretdir. İş saparynyň dowamynda Türkmenistanyň wekiliýeti Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň taslamasynyň durmuşa geçirilmeginde möhüm tapgyr bolan Owganistanyň çägindäki Serhedawat Hırat böleginde guruluşyk işleriniň gidişi bilen tanışdy. Şeýlekem wekiliýet optika süýümli ara gatnaşyk geçirjisini we turgunly demir ýol bekediniň Gowy portunda ammarlar toplumyny hemde Serhedawat turgunly demir ýolunyň birinji tapgyrynyň turgunly sanabar bölegini gurmak boýunça alınıp barilýan işleri synlady. Mälim bolýar şeýle 11 sentýabrynda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Owganistanyň çägindäki bu taslamalara badalga berildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginde Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Miredow bilen Iranyň energetika ministri Abbas Aliabadiň arasynda dowuşyk geçirildi. Dowuşyň dowamly taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlyk, hususan energetika we gaz pudoklarynyň özara gatnaşyklary bilen baglanyşykly meseleler araltma satlaşdylar. 60-dan gowrak Iran kompaniýasynyň önümleriniň hödürlenýän 16-njy ýöri töleşdirilen Iran Agrofos sergisiniň açylyş dawrasyna gatnaşmak maksady bilen Iranyň energetika ministriniň Aşgabat şäherine amala aşyran saparynyň şeýlekem Türkmen-Iran işe forumynyň geçirilmeginiň ähmiýetini ykdaldy. Şeýlekem taraplar hyzmatdaşlygy ösürmän geljegi ulugurlary boýunça pikir açdylar. 2024-nji ýyly Türkmenistanyň uniwersal ýokary okuw mektebi uniwersitetleriň ekologiýa infrastrukturasyny käýmilleşdirmek islegini, şeýlekem olaryň daşky urşagy gorumakda durnukly ösüşine ýardam edýän UI Green Metric halkara sanawyna girdi. UI Green Metric uniwersitetleriň durnukly ösüşe goşýan goşunyna baha berýär. Bu sanaw Indoneziýa uniwersitet tarapyndan 2010-njy ýylda döredildi. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda Türkmenistanyň Oğuzhan adynyň Injener Tehnologiýa uniwersiteti hemde Saparmurad
Taş Niyaz Fadanaq Türkmen Owgaçylyk Üniversiteti ýokary orunlara münasip bollar. Olar dünýä sanawynyňky ilkinji 500 ýokary okuw mekdepleriniň arasynda yer eýeledi. Bu ýokary okuw mekdepler infrastruktura we bilim başlangyçlary urlary boýunça ýokary derejede görkezmek başardylar. Mundan başga-da dünýäniň ilkinji 1000 ýokary okuw mekdepleriniň sanawyna girenler. Awa Naifadynaq Halkara Atçylyk Akademiýasy, Türkmen Owgaçylyk Instituty, Ýagşeýerli Kakay Fadynaq Halkara Neft we Gaz Üniversiteti, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika Instituty, Türkmenistanyň Inžener Texnik we Uly Kommunikasiýa Instituty, Türkmen Döwlet Binägerçilik Gurulşyk Instituty, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty, Türkmen Döwlet Maliýe Instituty, Seýdnazar Seýdadynaq Türkmen Döwlet Molimçilik Instituty.